10 oktyabrda Türkmenistanda Sağlyk Gorus we Derman Tenaгаty işgärleriniň günü bellenilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň bugün münasibetli ýolar gutlugynda ýurtda ilatyň saglygyny goramak boýunça gowy netijelerin gazanylýandygy, şeýle de bu sebäpli ilatyň saglyk ýagdaýynyň gowulanandygy we adam ömrüniň ortaçy dowamlylygynyň artandygy öňe sürilýär. Sol bir wagtda azatlyk bilen söhbetdeş bolan yerli lukmanlar soňky ýyllarda saglyk işgärleriniň zähmet haklarynyň ýygyderli kemelýändigini, işgär sanynyň azaldylýandygyny, vilayet merkezlerinden galan sebitleriň hastahanalarynyň ýagdaýynyň pajygalydygyny, şeýle de däri derman ýetmezçiliginiň ýiti duýulandygyny aýdarlar. Prezidentin giňden bellenilýän diýen öňe sürmesine garamazdan bugün lukmanlaryň sanyna ýa-da olaryň işiniň hormatyna kagyd ýüzündäki beýanatlardan başga hiç ýyly çäre ýok. Köp medisina işgäri bugüniň bayramçylykdygyny hem bilmeýär. Diýip lewaply lukmanlaryň biri 10 oktyabrda ýerden gurrun berdi. Hopsuzluk aladalar sebäpli şahsiýetini äsgär edip biljek maglumatlaryň aýan edilmezligini soran yerli lukman Prezident Berdimuhammedowyň hususan da ýurdun Sağlyk Gorus we Derman Tenaгаty ulgamlarynda täze üstleriň üçin edilýändigi baradaky öňe sürmesiniň köp lukman tarapyndan näýilelik we kinaýa bilen garşylanandygyny belledi. Lukmanlara keselhanalarda geýmeli ýöriti eşikleri, halatlary, hatda ayaklaryndaky şypyklary hem öz hasabyny satyn aldyrýarlar. Üstesine de ýolbaşçylar bulary bazardakydan has gymmata satýan ýöriti bir firmadan satyn aldyrýarlar. Lukmanlar zerur egin eşikleri üçin her 6 aýdan öz jöwlerinden 1000 golay manat çykarýarlar. Diýip söhbetdeşimiz belledi. Azatlyk ýurtda koronavirus pandemiýasynyň hata mewjud döwri lukmanlaryň ilkinjilerin hatarynda bu ölüm howply ýokunç bilen göresendiklerini, sol bir wagtda olaryň goragly wagtlaryny, sol sanda ýüz örtüklerini çeline hem öz hasaplaryna satyn almaly bolandyklaryny, munyň netijesinde hem köp lukmanyň virusy ýolgondygyny, käbirleriniň hatda helak bolandygyny hem habar beripdi. Prezident Berdimuhammedowyň 9 oktyabrda çap bolan gutlugynda Türkmen lukmanlarynyň pandemiýa wagty görkezden edermenlikleri, rahatlaryň ömrüni halat etmek boýunça geçiren işleri barada ýekece de söz aýdylmaýar. Öz wezipe borçlaryny berja edip helak bolan lukmanlar hem agzalmaýar. Munyň deregine ýurtda ýokunç keseller boýunça durnukly epidemiologik ýagdaýyň saklanýandygy bellenilýär. Koronavirusyň dünýä ýaýrap başlamagynyň öň ýany 2019-njy ýylyň oktyabr aýynyň ahyrynda Sağlyk howpsuzlygy boýunça Johns Hopkins merkezi bilen ýadyry wekimleri inisiatiwasy The Economist maglumat bölümi bilen bilelikde dünýäde ilkinji gezek dünýä ýurtlarynyň sağlyk howpsuzlygy, olaryň epidemiýalary, ýokunç kesellere garşy taýýarlygy barada hasabat çap edipdi. Sol hasabatda Türkmenistanyň ýokunç kesellere we giň ýaýran epidemiýalara garşy görüş mümkinçilikleriniň çäklidigi aýdyldy. Hem de Türkmenistan bu uğurda 195 ýurduň arasynda 135-nji orunda ýerleşdirildi. Türkmenistan hökümeti 2020-nji ýylyň martynda başlanan pandemiýadan bäri ýurdun çäginde ýekide de Covid ýagdaýynyň hasaby alynmandygyny öňe sürse-de, ýurdun içinden syzyp çykan maglumatlarda bu ýokunça ýolgonlaryň we ondan helak bolanlaryň has köpdigini tyldy. Bu ağırlykda yerli lukman ýurdun saglyk pudugynyň häzir 100% bolup duran esasy meseleleriniň biriniň hem kadr ýetmezçiligini aýtdy. Lukmanlaryň aýlyklary peseldirler, goşmaça tölegleri ýatyrýar, şeýle de ýolbaşçylar eslendik bahana bilen şol sanda mezuri jemgyýetçilik çärelerine gatnaşmaýandygy sebäpli saglyk işärini ansatlyk bilen wezipesinden boşadyp bilýärler. Netijede tejribeli lukmanlar hem saglyk pudugyndan çykyp başga iş bilen meşgullanmagy gowy görýärler. Diýip söhbetdeşimiz belledi. Ol häzir Lewawyň Hojambad halaç etraplaryndaky hastahanalaryna diňe orta medisina hünärli lukmanlaryň zähmet çekýändigini, tiz kömek gulluklarynda hem aglawa felserlaryň gatnaýandygyny gurrun berdi. Ol bilimli we tejribeli lukmanlaryň ýetmezçiligi, ýataglary berilýän medisina himayetiniň hiline hem yaramaz täsir ýetirendigini belledi. Mundan başga da 50 ýaşlaryndaky söhbetdeşimiz ýurtdaky köp saglyk merkezlerinde eýýäm 30 ýyldan hem aşy wagt bäri düýpli awatlaş işleriniň geçirilmeýändigini, özüniň işleýän keselhanasynyň binasynyň 1955-nji ýylda ulanylmaga berilendigini, ondan bäri onuň sandan çykyp pollaryny we diwarlaryny dagy heň basandygyny sözüne goşdy. Azatlyk radiosy sebitlerin keselhanalarynda köplenç diňe barly gelen makale ýüzlüý awatlaş işleriniň geçirilýändigi,
kä halatlarda bolsa bejerig alyp ýatan syrkywlaryň gabat garsysynda otog diwarlarynyň renklenýändigi barada habar beripdi. Galy berse-de azatlyk bilen gurunda bolýan Ençeme Türkmenistanyny ýurtda talyk pudugynyň öz isleglerini kanagatlandyrmaýandygyny, mümkinçiligi bolan raýatlaryň öz saglygyny bejertmek üçin Hindistan, Türkiýe we Russiýa ýaly daşary ýurtlara gitmäge ürçedýändiklerini aýdarlar.